Türkmenistanda vilayetlaryň arasynda kirediýän hususy eýçilikdäki taksilaryň narhy soňky ýarym aýyň dowamında 2 hisse gymmatlady. Şundan bir 15-20 gün olur, Aşgabatdan Balkana çelli adam maşyna 60 manat türüdün, hem 4 adam jemlense, taksiler Balkanava şäherine de, Daşow şäherine de, Mar şäherine de diýdiler. Inni şonur in ardan bolunny, bolýamen gatgowlukdan bir ýolawçy sanyň 4 eten bolsa adam maşyna 100 manat berseňden gideýin niýe ýöne aslında 120 manat da türýärler. Bunu ikisi köpeltdiler. Diýip Türkmenistanda bolup geçen wakalara ýakyndan synedýän Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Hususy eýçilikdäki taksi eýerleriniň ençemesiniň synçy Bugaýewa gurrun bermegine görä, kirey narhlarynyň gymmatlamagynyň esasy sebäpleri ýolda para alýan polisiýa işgärleriniň köpelmegi, azyk haritlarynyň we dollaryň gara wadyrdaky narhynyň gymmatlamagy bilen baglanşykly. Ýolda gaýynyň gözegçiligi güýçlendi. Olar köplenç sürüp gelýän tiýdliginden has ýokary tiýdligi görkezýärler. Öň 20 manat bersen goýberýärdiler. Indi olara 30-40 manat bermeseň sypyp bolmaýar. Galybersede hususy taksi bolup işlemek üçin ýörite patendiň resmi namaň bolmasa 500 manatdan başlayan jerimeler salýarlar. Dollar hem 20 manatdan aşdy. Onsoň gündelik sarp edilýän haritler hem gymmatlaýar. Bizem maşalamyza eklemek üçin narhlary gymmatlatmaly bolýarys diýip anonim şertde maglumat beren Daşowdly sürüji aýtdy. Şol bir wagtyň özüne ol narhlaryň gymmatladylmagy netijesinde ýolawçylaryň sanynyň hem azalandygyny, müşterileriň ýoklugy sebäpli käbir hususy taksi eýerleriniň öz işini towtadandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Ýatladyp geçdik ýurdun gündogurundan Aşgabada gelýän ýolawçylar Änew şäherçesine. Demiradyndan gelýän ýolawçylar çoğunla çenli goýberilýär we paýtagta gitmek isleýän ýolawçylar bu ýerde başga taksi ýa-da awtobusa minmeli bolýarlar. Synçy Bugaýew vilayetleriň arasynda kiredýän hususy eýçilikdäki taksileriň bahalary bilen bir hatarda Änew we çoğunla gelen ýolawçylary paýtagta alyp gidýän taksileriň hem öz narhlaryny gymmatladandygyny belliýär. Mundan 10 gün odal hem şu aralyk üçin her ýolawçy 15 manat tölemeli. Häzir bu narh 20 manat bolupdyr diýip synçy aýtdy. Türkmenistanda bir vilayetden beýleki vilayetlere sapar edýän ýolawçylar köplenç hususy eýçilikdäki taksilerden peýdalanýarlar. Munyň sebäpleriniň olaryň narhynyň arzanlygy we hususy eýçilikdäki taksileriň vilayetlere ýygy-ýygydan sapar edýändigi bilen baglanşyklydy aýdylýar. Döwlet eýçiligindäki sary renkli taksiler bolsa diňe Aşgabat şäherinde we onuň töwereginde hyzmat edýärler. Galybersede olaryň narhy hususy eýçilikdäki taksileriň kirey bahasyndan azyndan 2 hisse gymmat. Türkmenistanda Aşgabatdan vilayetlere we vilayet merkezlerinden paýtagta her gün diňe bir otly, bir awtobus we ortaça 3 uçar gatnawy ýola goýulandyr. Ýöne Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanlaryň ençemesi ýolawçylaryň bu gatnawlardan peýdalanmakda dürli bökdönçlikler bilen ýüzeýiz bolýandygyny aýdýarlar. Olaryň tasdiklamagyna görä otlylaryň gatnaw tertibiniň üýtgäp durmagy, otlylaryň sanynyň ýolawçylaryň talabyndan az bolmagy, biletleriň gyçylygy, ýolawçylaryň otly koridorlarynda sapar etmäge mejbur bolmagy, otlynyň we awtobusyň içinde şeýlede demir ýol we awtobus durallarynda iň ýöneki hyzmatlaryň, amatlyklaryň ýokdugy, uçar biletleriniň gymmatlygy we olaryň köplenç tapdyrmazlygy ýaly kynçylyklar şol bökdönçlikleriň käbirleridir.